Ahal velaýatynyň Ençeme Edara Kärhanasynda işgärleriň aýlyk zähmet haklarynyň berilmegi gijikdirilýär. Munyň bilen bir wagtda häkimetler raýatlara jerime salmak, şeýle-de olardan hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini almak çärelerini güýçlendirýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 sentýabrda Ahaldan maglumat berdi. Ahalla Ençeme Edara Kärhananyň hususan Bilim Ministrligine degişli edaralaryň şeýle-de jemaat tozalygy müdürliginiň yerli elektrik, gaz we suw üçinçilik edaralarynyň işgärleriniň aýlyk zähmet haklary henüz berilmedi. Diýip ýagdaýlardan habarly ahally bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Adatça her aýyň 1-nji hepdesinde raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilýän zähmet haklarynyň gijikdirilmeginiň sebäbi barada işgärlere edara ýol başçylary ýa-da yerli häkimetler tarapyndan açaçan düşündürüş berilmeýär. Başlyklar diňe garaşyň öňümüzdäki günlerde geler diýip jogap berýärler diýip ahally mektep muallimi anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada sebitiň degişli häkimetlerinden şolsanda bilim bölümünden we jemaat hojalygy müdürlüginden tesvir alıp bilmedi. Ýöne bu waka Balkan velaýatynyň Ençeme Edara Kärhanasynda hem işgärleriň aýlyk zähmet haklarynyň, pensionerleriň pensiýa haklarynyň we mümkinçiligi çäkli raýatlaryň, ýaş çagaly eneleriň döwlet kömek pullarynyň berilmeginiň gijikdirilýän mahalyna gabat geldi. Balkanyň döwlete degişli mali edaralarynyň biriniň hünärmeni 18 sentýabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatynda gijikmäniň sebäbini büdjetde pulun ýokdugy bilen düşündirdi. Bu aralykda yerli häkimetler raýatlara jerime salmak, şeýle-de olardan hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini almak çärelerini güýçlendirmek arkaly büdjetiň girdejisini artdyrmaga çalışýan ýaly bolup görünýär. Soňky bir näçe güniň dowamında köp gatly jaýlaryň töweregindäki polisiýa işgärleriniň sany köpelip, olar çilim çekýän, nasatýan raýatlara ýygyderli jerime ýazýarlar. Olar häzir aýlyklar saklanýar. Şonuň üçin jerime ýazmak güýçlenýär. Büdjeti dolmaly diýerler diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan änewli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bundan başga da şu günler ahalyň elektrik, gaz we suw üçinçilik edaralarynyň işgärleri hem ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp, olardan hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini tizden tiz geçirmegi talap edýärler. Ýaşaýjylaryň köpüsi aýlyk geçmänligi sebäpli pulunyň ýokdugyny aýdyp, garaşmagy haýyş edýär. Biz olara muny bilýändigimizi, biziň aýlyklarymyzyň geçmändigini, ýöne başlyklaryň edýän talabyny berjay edýändigimizi düşündirmäge çalışýarys. Sebäbi edara başlyklary büdjeti dolmaly diýip, bizi hem gyssaýarlar diýip, yerli elektrik edarasynyň bir işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli elektrik, gaz, suw edaralaryndan we polisiýa müdürlüginden tesvir alyp bilmedi. Habarçymyz aýlyklaryň gijikdirilýändigine garamazdan edara kärhanalaryň ençemesinde işgärlerden paýta ýığım mögsüm üçin pul ýygnamak çäresiniň dowam edýändigini hem belleýär. Köp işgär aýlyk geçmänligi sebäpli özlerini pulun ýokdugyny töläp bilmejekdigini aýdýar. Ýöne başlyklarymyz paýta üçin pul ýygnap her gün häkimlige tawsyrmaly diýip halis goýanoklar. Köp işgär kardaryp paýta ýygym üçin pul geçirýär diýip ahally muallim aýtdy. Aýlyklaryň gijikdirilmegi habarçymyzyň tasdiklamagyna görä sebitiň Ençeme bazarynda söwdanyň haýallamagyna hem getirdi. Häzir bazarlarda söwda edýän aljylaryň sanynyň epesli azalandygyny synlasa bolýar. Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky ýyllarda raýatlaryň aýlyk we pensiýa haklarynyň, döwlet kömek pullarynyň berilmeginiň gijikdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal ýüze çykýar. Ýanyç serişdelerine baý Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan mesele gozamaýar. Ahal velaýatyndan we Aşgabat şäherinden soň Balkan velaýatynyň Balkanawat şäherinde hem adatdakysyndan 3 hesse arzan bahalanýan doňdurulan et satyga çykaryldy. Bu waka ýurtda soňky bir näçe aýyň dowamında etiň bahasynyň takminan 40 göterim gymmatlanmahalyna gabat geldi. Ýaşaýjylaryň ençemesi arzan etiň satyga çykarylmagyny häkimetleriň garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda ilatyň gözüni boýamak boýunça nowatdaky çäresi atlandyrýar. Bu ýagdaýlar
barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy sentýabrda sebitden maglumat berdi. Balkanawadyň Daýhan wadarynyň et sowdasy bölümine doňdurulan üwelen et ardan wakadan satylyp başlandy. Onuň iki görnüşi, üwelen we süňkli et satylýar. Onuň üwelen görnüşiniň 1 kilogramy 30-33 manat, süňkli görnüşiniň 1 kilogramy 27 manat bahalanýar. Dip etten satın almağa baran Balkanabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Satyjylar bu etin Russiýadan getirilendigini aýtsalar-da, onuň nämäniň etidi barada anyk bir maglumat bermeýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesi etin tagamsyzdygyny we onuň sygyr etine meňdemeýändigini belleýär. Muňa garamazdan şu hepdäniň başyndan satyga çykarylan bu etin haridary köp bolup, bazaryň et sowdasy bölümine etten satyn almak isleýän adamlaryň ýüzlerçesi barýar. 110 manada yerli göläniň etini ýa-da 45 manada tow etini satyn almagy pulumuz ýetmeýär. Gadan gaýnatmagy bolsa bolany. Dip Balkanabatly ýene bir alyjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz hepdäniň ilkinji günlerinde bu etten her adam başyna bir näçe kilogramdan satylandygyny, ýöne soňky günlerde ondan gündediňe 1 kilogram satyn alyp bolýandygyny belleýär. Her gün müňden köp adam ir sagat 8 bolmanka eti satyn alyp gutarýar diýip Balkanabatly ýaşaýjy aýtdy. Şol bir wagtda et söwdegärleriniň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, döwlet emeldarlarynyň tanışlarynyň bu etten keskitlenen agramdan ençeme etse köp satyn almagyna ruhsat berilýär. Olar satyn alan ençeme kilogram etini bazaryň beliki kunjegyne geçirip 1 kilogram üwelen eti 50 manatdan, 1 kilogram süňkli eti 35 manatdan satýarlar. Olar her bir kilogram etten 8-15 manat kazanjy diýerler. Dip et satyjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady gatnaşyklary ministrliginiň yerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň welaýatlarynda şol sanda paýtagtda soňky bir näçe aýyň dowamında yerli goýun we sygyr etleriniň bahasy tapgyrlaýyn esasda takminan 40 göterim gymmatlady. Iýul aýynyň başynda 1 kilogramy 80-90 manat bahalanan çylka sygyr eti häzirki wagtda 110-120 manatdan satylýar. Ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylarymyz munyň bilen bagly ilat arasynda açaçan nägileliklerin artýandygyny synlasa bolýandygyny aýdýarlar. Etin bahasynyň gymmatlamagy barada sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylary hem ýygy-ýygydan video maglumatlary paýlaşýarlar. Bu habarlaryň arasynda häkimetler şu aýyň başyndan başlap Ahylda we Aşgabatda daşary ýurtlardan import edilendi aýdylýan aljylar tarapyndan tagamsyz we ýakymsyz ýysly häsiýetlendirilýän doňdurulan eti arzan bahadan satyga çykardy. Ýaşaýjylaryň ençemesi we yerli synçylaryň bir näçesi muny häkimetleriň 27-nji sentýabrda belleniljek garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda ilatyň gözüni boýamak boýunça nowatdaky çäresi atlandyrýar. Köp adam üçin yerli eti satyn almak ardy bolup galýarka, olar iýmitiň hiline üns bermeýärler. Adamlar arzan et ýesek bolýar, näme et bolsa bolany diýärler. Şeýdip häkimetler adamlara hamala arzan et barýaly edip görkezip olary kösüstirjek bolýarlar. Dip azyk öpçünçlüğü meselelerine syn edýän Balkanabatly synçy anonimlik şertinde aýtdy. Adatça Türkmenistanda uludan bellenilýän bayramçylyklaryň öňü sirasynda azyk haritlarynyň käbir görnüşleri arzan bahadan satyga çykarylýar. Ýöne bu ýagdaý uzağa çekmeýär we bayramçylykdan sanlyca gün soň aradan aýrylýar. Hökümet ýygnaklarynda we döwlet mediasynda ilatyň durmuş derejesiniň barha ýokarlanýandygy tekrarlansa-da azyk önümleriniň şol sanda etin gymmatlamagy ýa-da arzan et sowdasy barada hiç ýyly gurrun gozulmaýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň Owganystanyň Taliban dolandyrjylaryndan Bagram howa bazasyny ýygyna almagy finansiýandygyny aýtdy. Ol muny ekstremist toporunyň Amerikanyň kömegine mätäçligi we bu harby detganyň Hytaýyň ýadro detgalaryna ýakynlygy bilen ilteşdirdi. Trump bu baradaky çykyşyny 18-nji sentýabrda Londonda Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer bilen geçiren bilelikdäki medeniýet ýygnygynda etdi. Biz ony Bagram bazasyny ýygyna almaga çalışýarys. Sebäbi olar Taliban ýolbaşçylary bizden zatlara mätäç diýip Trump jikmejikleri getirmän aýtdy. Ol sözüni dowam etdirip,
Emma bu bazany itlemegimizin esasy sebäpleriniň biri onuň Hytaýyň ýadra ýaraglaryny öndürýän ýerinden bir sagatlyk uzaklykda ýerleşmegidir. Şol sebäpden köp zatlar bolup geçär diýip bellidi. Trump may aýynda hem Kabuldan 40 kilometrlik uzaklykda ýerleşýän bu uly bazanyň elden gidirilmegine lapynyň keç bolandygyny ma'lum edipdi. Sonda ol Bagramyň Hytaý tarapyndan okupasiýa edilendigine aýdypdy. Trump hemde beýleki Amerikan resmiýetleri onuň bazany ýzyna almak diýen sözleriniň anyk manysyny düşündirmediler we bu ugrda resmi gepleşikleriň geçirilendigini takyklastyrmadylar. Taliban ýolbaşçylary Trumpyň bu barada çykyşlaryna bada-bat tesbir bermediler. Awganistandaky içerki durnuksyzlyk, tebiği betbaççylyklar, garyplyk we terrorçylykly hüjümler sebäpli kyn ýagdaýa düşen Taliban halkara jemgyýetçiligi bilen gatnaşyklary gowulandyrmak ýanşýar. Häzir çelni diňi Russiýa Taliban bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýdy. Günwatar ýurtlary bolsa ilkinji nowbatda ýurduň adam hukuklary, etatanam, zenanlar we gyzlar boýunça ýagdaýlaryny gowulandyrmalydygyny talap edýärler. Bagram bazasy Awganistandaky iň uly Amerikan harby detgatydy. Ol 2021-nji ýylyň iýul aýynda Amerikanyň osunlarynyň çykarylmagynyň we ýurduň soňu bilen Taliban tarapyndan doly elle geçirilmeginiň öň ýany ozalky hökümete tapşyrylypdy. 1950-nji ýyllarda Sowetler tarapyndan gurulan bu baza Amerikanyň Awganistandaky harby gatnaşygynyň iň ýokary döwründe 100 000-den gowrak Amerikan eseriniň geçiş nokudy bolupdy. Sowetler 1989-njy ýylda Awganistandan çykdylar. Ondan soň dören grazdançylyk urusy müňlerçe adamyň ölümi bilen tamamlandy. Trumpyň ilkinji prezidentlik mökületinde Amerikanyň Awganistandan goşunlaryny çykarmak baradaky karary yglan edilse-de, bu çäre diňe Joe Bidenyň prezidentligi döwründe amala aşyryldy. Sonda dören galagoplukda 13 Amerikan askeri helak bolupdy. Biz Awganistandan çykjakdyk. Emma güç we mertebe bilen gaýtjakdyk. Bagram dünýäniň iň uly harby bazalarynyň biri. Biz ony taklamalydyk. Emma biz ony olara, Talibana ýöne ýere berdik diýip Trump sözüne goşdy.